الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله مولانا العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرشی خدا برسیدان خیر الورا قربش عطا گشت و لقا بلغ العلا بکماله جامع صفات انبیاء از بلبشر تا منتها نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بر وی فدا نور و بشر کشف الدجا بجماله تسلیم و صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل به احمد مجتبا صلو علیه و آله Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul nişestde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň on altylynjy bahşy, on altylynjy silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin bolup awwalin eden faaliýetleri we hyzmatlary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Rabiul Awwal aýynyň on ikilenji güni duşenbe gününde dünýäi fanydan rehlet etdiler. Namazygeriň wagtynda Sakyfeý Beni Saidada sahabeý kiramlar şura kaýym etdiler. Meşwere etdiler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna kim janyşin bolsa, ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň 23 ýyllap eden zahmetlerini we alyp gelen şeriatyny Bul destawerde azymy ki dini mukaddesi islam te muny musulmanlary ittifak we ittihad edip piş alyp gider ýanak Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna kaýymakam janyşin halyfa emir kim taýyn bolsa diýip meşwere etdiler. Bil ahyra meşweresi şuňa muwafyka ýetdi ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga hemmesi tawafuk etdiler we şularga beýat etdiler. Amma tamamy sahabeýi kiramlar ki Medine-i Münewwerede zindelik etýorte, ol mejlisde hazyr däldi. Şol jähetden Muhasyn sefitler we arbabany kowumlar Karýanyň seýitlerinden ekserisi bardy, amma köpüräk am milletiň özi ol mejlisde ýokdy. Şol jähetden tesmim alyndy ki, ertesi Mesjidi Nebewi sallallahu aleýhi we sellemde jem bolup, o ýerde hem bir umumy beýat alynsa, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu janyşin boldy we şoňa sahabeýi kiramlaryň Moýsefitlere ittifak etdiler we sizler hem şuňa muwafyk boluň diýip, ammaý merdimiň raý-u nazarýelerini alyp we olardan hem beýat alynsa diýildi. Ertesi sişenbe gün sahabeýi kiramlar Mesjidi Nebewige jem boldular. Ansar sahabalar, muhajir sahabalar we Moýsefi sahabalar, addy sahabaýy kiramlar hemmesi Mesjidi Nebewi sallallahu aleýhi we sellemge jem boldular. Soň Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga aýtdylar ki, Is'adil minbara ýa Aba Bekr, Eý Abu Bekr, siz minbere çykyň diýip şo diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu köp ba-teşwiş bolup, köp gamgyn bolup, perişan bolup oturdylar. Hazreti Enes ibn Malik razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, men şo gün eşitdim Hazreti Omar razyýallahu taala anhuň kowluny, Ýekulu ýewme izin li Abi Bekr, Şo gün Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtýardy, Is'adil minbara, ýa Aba Bekr, Eý Abu Bekr, siz minbere çykyň, kowumlar, sahabalar, moýsefitler, mu'minler, musulmanlar üýşüp otyr diýip şo diýdiler. Amma Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu hyla-ha beteşwişdiler, çünki köp ketdeken amanat, köp agyr ýük bularyň gerdenine goýlandy. Felem ýezel bihi hatta saidel minbara Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala anhu bar-bar aýtmaklygy bilen Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu minbere çykdylar. We Hazreti Omar razyýallahu taala anhu jaýlaryndan turup Hazreti Omar razyýallahu taala anhuň gapdalynda geplediler. Hazreti Anas ibn Malik razyýallahu taala anhu rowaýat etýärler. Fahamidallaha we asna aleýhi Allah subhanahu we taalanyň sanaw sitaýyşyny beýan etdi. We ondan soň aýtdy eýýuhan nas Hazreti Omar razyýallahu taala aýtdylar eý merdimler Inni kad kuntu qultu lakum bil amsi makalatan. Ma kanat we ma wejadtuha fi kitabillahi taala. Men düýnegin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wafat eden habaryny eşidip, sizleriň içiňizde birnäçe gürrüňlerini aýtdym. Amma ol gürrüňleri men Kitabullahda tapam ýok, ýagny men gaharymyň zoruna we gamgynlygu perişanlyk bilen meniň özüm näme diýenimi bilmän şol gürrüňleri saw edip aýtdym diýdi. Garaň, sahabai kiram ridwanullahi taala aleýhim ejmain Çaryýarlarymyz Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala anhu haýsy bir gepi saw aýdan bolsa mejmai sahabada uýalan ýok ki şony pes almaklyga. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Men şol düneginki aýdan geplerimi pes aldym diýer. Ol gepleri ki men gahar üsti aýdypdym. Men perişanlyg-u gamginlik halatynda aýdypdym. Meniň ol gürrüňlerim kabyly tawajjuh däl. Men ol gürrüňlerimi pes aldym. Wa ma wejadtuha fi kitabillah, Allah Tagalanyň kitabynda men ol gürrüňleri tapmadym diýer. Ýagny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wafat eden ýok diýipdiler. Pygamberlerimiz Hazreti Musa aleýhissalam şekilli Allah Tagalaga mulakat etmäne gitdi. 40 günden soň pes gaýdyp gelmeli diýip ana şul gürrüňleri aýdypdy Hazreti Omar razyýallahu taala anhu şo pillasynda gamginlik we perişanlyk halatynda Ana, muny men Kitabullahda tapmadym diýdiler. Kitabullahda Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň aýdan gepleri bardy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wafat etmekligi we bul dünýäi fanydan gitmekligi bardy ki, ony Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala beýan etdiler. Wa la kanat ahdan ahidaha ileýe Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. We meniň bul aýdan geplerim kaýsy bir emr hem däldi ki, maňa pygamberlerimiz şuny aýt diýip emr eden bolsa wada hem däldi. Welikin meniň özüm şul fikirdetim ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bizleriň şul dini emrlerimizi tedbir edip ýörerler we pygamberlerimiz bizleriň hemmämizden yzda galar, bizler hemmämiz dünýadan gideris, pygamberlerimiz hemmämiziň yzymyzda Galar diýip biz biz şul pikirde, şul gümandadyk. Pygamberlerimiziň bizlerden owwal dünýadan gitjegine hiç pikrimde ýokdy. Şol jähetden men gamginlik we perişanlyk halatynda şul gürrüňleri aýtdym diýdi. Ana soň öz aýdan gürrüňleri barasynda mazerat diländen soň, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Ve ennallaha kad abka fikum kitabehu lezi hada bihi Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem. Allah subhanahu we taala öz pygamberine ha alyp gitdi bizleriň içimizden diýdi. Amma Allah taala öz kitabyny Sizleriň bizleriň içimizde baky goýdy, ol kitaby ki onuň bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge rahnumalyk etdi we tamamy bendelerine rahnamalyk etdi. Ana şol kitaby Kurany Şerif bizleriň içimizde bar diýdi. Fe in i'tasamtum bihi hadakumullah lima kana hadahullahu lehu Eger şol Kurany mähkem tutsaňyz diýdi, Allah subhanahu we taala hidaýat eder sizleri rahy rastga we rahy rastdan çykmarsyňyz hem çunaliki Allah subhanahu we taalanyň özi ta halaça 23 ýyllap bizlere hidaýat etdi diýdi. We soň yzyndan aýtdylar ki, Ve ennallaha kad jema'a amrakum ala haýrikum sahibi Rasulillahi we thaniýesneýni iz huma fil gar. Allah subhanahu we taala sizleriň tamamy muşkulatlaryňyzy hal edip, sizleriň ittifak we ittihatlaryňyzy we sizleriň bir muşkul emriňizi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň janyşinligi, Pygamberlerimiziň kaýymakamlygy te, ony sizleriň içiňizde sizleriň bir behterin adamyňyza Allah subhanahu we taala ony tabşyrdy diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň asly we hakyky dowamy hem diwaly we. Ikiniň ikilenjisi, wagtyky Gary Sawrda bendi bolan pillesinde, ki şondan görä Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge zyýada hyzmat eden şahsyýet ýok, Allah subhanahu we taala sahabai kiramlaryň meşweresi bilen şol şahsyýeti pygamberlerimiziň jaýyna janyşin taýyn etdi. Şol jihetden sizler hem fakumu Fakumu fabaýi'uhu turuňlar hemmeleriňiz şol Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhuga beýat ediň diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Fabaýa'an nasu Aba Bekrin beýatel amma ba'de beýati Sakifa Sakifeý Beni Saidada beýat bolandan soň Mesjid-i Nabawide sişenbe gün ammaý merdimler Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala beýat etdiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala janyşin karar berdiler. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala Minberde bularynyň özi geplemeklige şuruw etdiler, Fetekelleme Ebu Bekrin razyýallahu taala anhu fehamidallaha we esna aleýhi bima huwe ahluhu. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu Allah Taalanyň taryf we tawsyflaryny, hamdu sanalaryny aýdandan soň, Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu sahabai kiramlarga, kowumlarga, milleti muslimege hitap edip aýtdylar ki, Amma ba'du eýýuhen nas, fe inni kad wullitu aleýkum we lestu bi haýrikum. Men sizleriň üstüňize emir karar berildim we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janyşyny karar berildim we derhaliki men sizlerden ýagşy däl diýdi. Tawazu etdiler, ajizmentlik etdiler we bularynyň özi inkisarlyk ihtiýar etdiler. Meni Sizleriň moýsefitleriňiz, sizleriň ýaşulularyňyz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna kaýmakam, janyşin karar berdi. We sizleriň üstüňize meni emir etdi we derhaliki men sizleriň ýagşyňyz däl diýdi. Fe iza ahsantu fe a'inuni. Şol jähetden eý meniň ýarlarym, eý meniň dostlarym, eý meniň milletlerim diýdi. Eger men ýagşy iş enjam bersem diýdi. Diniň hyzmatyny, kowumyň, milletiň hyzmatyny ýagşy enjam bersem, fa'inuni, pes maňa sizler kömek ediňler diýdi. Sizlerem gapdalda kömekçi boluňlar. Hemme işi maňa tabşyryp goýmaňlar. Maňa kömek ediňler. Wa in asa'tu faqawwimuni, Eger men Hudaý nahasta, eger men kejrewlik edasam, Hudaý nahasta eger özüm galat edasam, günah edasam, faqawwimuni, fesiller meni rahy rasta dogurlaňlar diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Maňa ýagşy meşwere beriň, meniň kellämi açyň, maňa düşündiriň. We meni sizler dogurlaňlar, gapdalda muşawir boluň, hemkarlyk ediň, hamaha ynsan, saw, hata, serzet bolmaly, bizler Allahtanyň ajiz bendesi diýip, bularynyň özi öz ajizligini izhar etdiler we soň aýtdylar ki, As-sidku amanatun. Eý millet! Eý musulmanlar biliňler ki, rastgöýlikniň özi Allatagala tarapdan bendäniň nezdinde amanat. Sadyk bolmaklyk, ba-sadakat bolmaklyk, bul amanat Allah Tagala tarapdan bendäniň nezdinde. Wal kizbu hyýanatun, we ýalançy bolmaklyk, ýalan geplemeklik, kowumyň moýsefidi bolup, kowumyň arbaby bolup, kowumyň ýaşulusy bolup, kowumyň öňüne düşýän bolup Hudaý nahasta, eger ýalan gepläp kowumy aldasaň bul ketdeken hyýanat diýdi. Allah Taala nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Wal kizbu hyýanatun. Wa zaifu minkum kawiyyun indi hatta aziha illatahu. Sizleriň içiňizde kaýsy biriňiz eger zaif bolsa, ýagny kaýsy biri hakyny paýmal eden bolsa, hakyny gasp eden bolsa, hakyny alan bolsa, ol meniň ýanyma gelsin. Ol meniň nezdimde kawiýterin adam ta wagty ki şonuň hakyny men şo zalymdan alyp bermesem diýdi. Inşaallah, Allah subhanahu we taalanyň özi halasa, Allah taalanyň özi maňa kömek we nusrat etse diýdi. Wal kawiyyu fikum zaifun hatta ahuza minhu'l hakka. We sizleriň içiňizde kaýsy biriňiz eger kawy bolup ýören bolsaňyz. Merdimiň hakyny alyp, merdimiň hakyny iýip, merdimiň hakyny gasp edip, zulm edip, ol adam meniň nezdimde zaifdir, ta wagty ki onuň elinden mazlumyň hakyny almasam diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hakdary hakyna ýetişdirerin diýdi Allah Tagalanyň kömegi nusraty bilen. We her kimiki zalym bolsa, her kimiki kaýsy biriniň hakyny gasp eden bolsa, ol meniň ýanymda zaifterin şahsyýet ta wagtyk onuň elinden mazlumyň hakyny almasam diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Soň yzyndan aýtdylar, La ýada'u kawmun al-jihada fi sebilillahi illa zarabahumullahu biz-zulli. Hiç bir kowmuň özi jihady terk etmez, meger Allah Taala olaryň üstüne zillet we harlyk getirer diýdi. Şol jihetden hemişe kafyryň mukabylasyna, diniň, Kuranyň duşmanlarynyň mukabylasyna kemeriňiz beste bolsun. Her wagtyky küfrüň mukabylasynda jihad etmeli diýen pilläsine amada bolup duruň diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Eger amada bolmasaňyz, jihad etmeseňiz, jihady mähkem tutmasaňyz jihad fi sebilillahny onda zelil bolarsyňyz Allah Taala sizleri har eder diýdi duşmanyň mukabylynda zelil bolarsyňyz diýdi. Ve la yeşi'u kavmun kattu el fahişete illa ammahumullahu bil bela. Mutawajjih boluň Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu tanhu owwal gün beýat edilen gün Häli Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň jesedi mübarekleri markady mübareklerine defn edilen ýok. Şu pillasynda, ammaýy sahabaýy kiramlaryň huzurlarynda bulary her kança ittifak we ittihad aýlandyrmaklyk üçin takwa we taharatlaryny, sadakatlaryny, diýanatlaryny pugtalamaklyk üçin bul näçe kelimatlary arz etdiler. Ve la yeşi'u kavmun kattu el faişete illa ammahumullahu bil bela. Haýsy bir kowmuň özi, eger öz içlerinde fahyşa işleri eger am etse, bişerimlik işleri, bihaýalyk işleri am aýlandyrsa, hiç kim gamynda bolmasa, moýsefidem gamynda bolmasa, arbaby kowmam gamynda bolmasa, ýaşulularam gamynda bolmasa, ulamalaram gamynda bolmasa, bir bişerimlik işleri, bisetirlik işleri am etseler, gyşlaklarynda, meselem, toýlarda, Toý-u-marekelerinde aýallar bişerim bolsa, bihaýa bolsa, bisetr bolsa, fahaşlygy aýýaşlygy öz mantykalarynda terwiç berseler, hiç kim gamynda bolmasa, huş etsinler ki, illa ammahumullahu bil bala, Allah Taala hemmesiniň üstüne belany am getirer diýdi. Eý, pelanynyň aýaly bişerimlik edipdir. Pylanynyň aýaly fahaşa we aýýaşa bolupdyr. Maňa näme diýip ýörseň, şol kowumyň üstüne bir fahyşa eger bir mesjit kowumda bar bolsa, Allah Tagala hemmesiniň üstüne azap getirer diýipdir. Allah Tagala nejat bersin. Amin diýip awazy beren. Şol jihetden gyşlakda Hudaý nahasta fahyşagerlik bolsa, Aýýaşlyk bolsa, bisetirlik bolsa, biperdelik bolsa, bişerimlik bolsa toýlarda, marekelerde, hoşluk günlerde we hemçe köşelerde, bazarlarda eger bişerimlik we fahaşlyk we aýýaşlyk bolsa, moýsefitler tesmim almasalar, ýaşulular tesmim almasalar, arbabany kowumlar tesmim almasalar, kowumyň barusuhtarin şahsyýetleri şony gaýtarmaklyga köşş etmeseler, Allah Tagalanyň azaby hemmesiniň üstüne bile geler diýdi Allah Tagala nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Soň bul pelanynyň aýaly ekeni, pelanynyň gyzy ekeni, pelany howludan eken diýip syrf şol howla gelmez azabyň özi hemme kowumyň üstüne bile geler diýdi Allah Tagala nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Ana muňa hem mutawajjih boluň diýdi. Soň yzyndan aýtdylar atiuni ma ata'tullaha we rasulahu. Maňa itaat ediňler. Meniň aýdanymy ediňler, fermanberdarlyk ediňler, madamiki men Allah Taganyň aýdanyny etsem diýdi. Allah Taganyň dinine kaýym etsem, Kurany mähkem tutsam, Islam we Kuranyň baýragyny serbuland etsem, meniň aýdanymy ediňler diýdi. Fe iza asaytullaha we rasulahu fela ta'ate li aleýkum. Eger Hudaý nahasta men naferman bolasam sizleriň emiriňiz bolup durup, sizleriň ketdäňiz bolup durup, eger men naferman bolasam, onda soň maňa taat etmeklik sizleriň gerdeniňize lazym däl diýdi. Soň yzyna aýtdy, Kumu ila salatikum ýerhamukumullah, turuň indi namazyň wagty boldy namazlary okyly, namazy okyly, namazyňyza turuň Allah Taala hemmeleriňiziň hallaryňyza rahm etsin diýip, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu turup soň namazy peşini okydylar we. Şo diýenden soň, bularyň ellerini Hazreti Zeýd razyýallahu taala anhu ýa Hazreti Omar razyýallahu taala anhu ellerini uzaryp tutuperdiler. Tamamy mesjidiň daşarky we içerkisindäki gelen sahabeýi kiramlaryň hemmesi jemaatdyr jemaat, guruhdyr guruh. Bularynyň özi her kaýsy nobatyna baryp, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň eline ellerini goýup beýat etdiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna siz janyşin, bizleriň hemmämiziň emirimiz, bizleriň ketdamiz, bizleriň halyfamyz diýip, Hemmesi beýat etdiler we muwafyka ýetdiler Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu şol märekä bir garap gördüler. Gördüler ki Hazreti Zubeýr razyýallahu anhu Zubeýr ibn Awam pygamberlerimiziň dadalarynyň atasynyň aýal doganynyň Ogly ki Zubaýr ibn Awam razyýallahu ta'ala bular görünmedi. Hazreti Ali razyýallahu ta'ala görünmedi. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu ta'ala aýtdylar ki Zubaýr ibn Awam men görem ýok, şony aýdyp geliň ki paýgamberlerimiziň onuň özi Ammalarynyň ogly bolýa, ony aýdyp geliň diýdi. Hezreti Aly pygamberlerimiziň inisi bolýa, ony görem ýok men, şony aýdyp geliň diýdi. Ikisini hem aýdyp geldiler. Hezreti Zubeýr ibn Awwam razyýallahu anhu geldi. Soň Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu aýtdy ki, Ýa ibna Ammati Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem we hawarihi, Eý, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ammasynyň, atasynyň aýal doganynyň ogly we pygamberlerimiziň hawarisi, ýagny has badygardy sen diýdi. Ki seniň näme raýyň bar, näme nazarýaň bar? Aýa, sen irade etýärmiň ki kowmuň ortasynda naittifaklyk, Kowumyň ortasynda iftirak peýda bolsa, şuny irade etýärmiň diýdi. Hazreti Zubaýr ibn Awwam razyýallahu anh aýtdylar ki, La, ýa Aba Bekr, eý Abu Bekr, Hudaý nakasda men muny irade edem ýok. Men Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gamynda, derdinde masrufdym diýdi. Şol jähetden men gelip bilmedim diýdi, jaýlaryndan böküp turdular dänigem. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh eline beýat etdiler, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Ali razyýallahu anhu habar ýetdi. Hazreti Ali razyýallahu anhu rowaýatlarda gelýär muwassak rowaýatda. Wagty ki Hazreti Abu Bekr nefer iberdi, Mesjid-i Nebewige gelsin diýip. Habary eşiden ugra çadyrlaryny almana gyssanyp köýnekçen çapalak gaýtdylar diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Garaň, gerçi pygamberlerimiziň inisiti, bazen munuň göwnüne gelmedi ki maňa näme üçin hilafatlyk berilmedi? Maňa näme üçin Emirlik berilmedi. Maňa näme üçin Pygamberimiziň jaýyna janyşirlik berilmän, Abu Bekre berilýär, men bu ýerde inisi bolup dursam diýmedi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Çapalak gaýtdylar we geldiler. Gelenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu bularga hem aýtdylar ki, Eý, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň inisi, agasynyň ogly, Ýa ibne ammi Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem we hatanihi, we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň giýewi bolýarsyň. Ki saňa gyzyny berdi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Sen agasynyň ogly bolýarsyň. Seniň näme raýyň bar, näme nazarýaň bar? Aýa kowumyň ortasynda ihtilafu, iftiraku, naittifaklyk haly ýörmüň, näme çekýärsiň diýdi. Hazreti Ali razyýallahu anhu bulara hem jogabynda aýtdylar ki, La tesribe ýa halifata Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem, hiç müşgül ýok, bu rakam hiç bir meniň bir galat niýetim ýok. Ýa Resulullanyň halyfasy, eý Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň halyfasy, meniň hiç bir müşgülim ýokdy, amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gamu derdi bilen meniň özüm masrufdym, gelip bilmedim diýdi. We bular hem jaýlaryndan böküp turdular dänigim. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň eline beýat etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ana Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu awwal beýaty hassa ki Sakifeý Beni Saida bular şolar şo ýerde beýat etdiler we ondan soň Mesjid-i Nebewide umumy beýat bularyň ellerine boldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna sahabaý kiramlarynyň özi hemmesi ittifaklaşyp, hemmesi hoşlaşyp we hemmesi halap. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu tanhuny zordan pygamberlerimiziň jaýyna janyşin etdiler. Bularyň özleri aýtýar ki, meniň zerre barabar niýetimde, ýüregimde ýokdy ki, pygamberlerimiziň jaýyna men kaýmakam bolsamu, men emir bolsamu, men halyfa bolsam, amma Allatagalaň kaza-u kadary ekeni, kowum-u milletiň yhlas-u ittifaklygy ekeni we şol jähetden we hemçinan bir fitne-i merdimiň ortasynda, kowumyň ortasynda naittifaklyk peýda bolmasyn diýip, men bul mes'uliýeti gerdenime aldym, bolmasa bul mes'uliýet köp agyrdy diýip şo diýdiler. Ana, galan wakyalaryny bakaýyn inşaallahul aziz. Ha bular ha Mesjid-i Nebewide beýat edenden soň we ondan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tejhiz-u tekfinlerine we markady mübareklerini defn etmeklige sahabeýi kiramlar hemmesi ittifaklaşyp meşgul boldular we ondan soň näme wakyalary wukuwa geldi inşallah silsile be silsile huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabeýi kiramlaryň ittifaklygy şekilli ittifaklyk nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Sahabeýi kiramlaryň muhabbeti, uhuwwatu, byradarlygy we hemçinan tawazu, ajiz we inkizarlygy şekilli bizlerge hem tawazu, ajizlyk, inkisarlyk, ittifak we ittihatlyk hemmelerimize nesip edip dünýä we ahyretde kamýaplyk kesip etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.